Assalamu alaikum mehriban vatandaşlar, edi dinleyijiler, hormatly YouTube kanalynyň mehriban agzalary. Men sizi hemmäňizi hoş gördüm. Elbetde bir näçeňiz ýazdyňyz, haýyş etdiňiz, plan mehman çagyra, plan halipan çagyra. Şo halipalary men ýeken jaňa diýendir mehribanlar. Awana bir braç işlirak bolup bilýär. Käbir indika ýazalýar. Näme halipalarym dama dörejilik bilen öýünde oturup haçan gonjalanadar jaňa derkan diýip oturanyk. Şoň üçin olaryň iş aladalar, tuweleme dörejilikler bilen başa bolup berler. Elbetde bir näçeňiz ýazdyňyz. Way men çagamy şoň owady bilen ýatyrýan, şoň hudusy bilen ýatyrýan diýen mehmanyňyz Türkmenistanyň halk artisti, owadan tesizlenan, owadan aýdymçymyz Bagşy Halipa Läle Begnazar barlar. Läle doğun gowmaýa baýlanlar. Daýyş, gowy. Sanyňyz sagmy? Allah dönen gowy. Ilkile sözümiň başynda men size çakylyma ýetmediňiz. Taňry ýarkaz minnetdarlygyny bildiren ähli gonjalanlar toparynyň adyndan. Size de bir näçe dinleýijileriniz ýazdylar, haýyş etdiler, öňüňize Zanat Aýdandan Läle Begnazar barny çagyran. Gitmesiň dowamynda şu hudyny jany sesle beýan edip berse, islen yerine islen wagtda diýip bir haýyş etdiler. Ine bugün çakylygy ýetmediň minnetdarlygyny bildiren bugün Çigilli mebel dukanyna ýöretde mehman edip çağırdyk. Sözümiň başynda Çigilli mebel dukanynyň agdy işgärleri köp çağırsan aýdýan Allah jan töweleme ýurdumyň bir näçe açylan imaratlaryň içini öz mebelleri bilen bezäp olaram töweleme telekeselemeden garada duranoklar janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Indi Läle doğan bir gepleşigimiň başynda bir özüňiz barada tanystyrsaňyz, o näde doguldyňyz, näçinji senede doguldyňyz, aýdasyň gelmeýän zat aýtman bilýäňiz. Başgalaňyz da aýtsaňyz, gysgaç kanatyny döküp geçmeli, gysgaç mümkin bolsa başlyna. Ilki bilen salam alyk mehribanlar, mehriban dinleýijiler. Ýene bir gedek saňa sag bolsun aýdýan şu hormatly çagyranyň üçin gepleşimne. Elbetde näme? Aýdymçy, Bagşy tabanna hemmeti şular ýaly efirde görünüp dursa, adamlar bir şondan lezzet alyp dursa, özü lezzet alýar. Menem Ahal vilayatynyň Kaky trabynyň gowgany obasyndan 1975-nji ýylda doglan. Şo ýerde moýlimler maşgalatynda doglan. Ejemem kakama moýlim. Mamam moýlim. Ondan näme doganlarym hemmemeden şol moýlimçilik kärine eýe bolan. Men ödüm ingliz dili, türkmen dili we edebiýaty fakultesini tamamladım. Döwlet Mähmet Arada adyny Türkmen Milli Dünýä Dili Institutyna. Sizem moýlim. Men moýlim. Aslında moýlim. Ýerden üstüňizden musulmanlar moýlimler maşgala bol. Owun şeýle ýagdaý bar da ýaşlygymdan söýgüň bolýan kärim bolýar. Men aýdymçylygy kiçiligimden aýdymçylyga başlan. Aslında owamyzda maňa bilbil goýa diýediler. Şeýleme? Göbegenem maňa kiçiligimden bilbil goýa diýip owamyzda da şol bilbil goýa diýilip soňra okuw girmegiň esasy maksady hem aýdymy dowam etdirmek, hem aýdymçy bolsaň näme men şonu kiçiligimden özüme nemetdim de aýdymçy bolsaň wagtçy bolýan. Sen adamlara söz babatyna bir hemme taraplaryň türkmen diliniň morfologiýasy bilýär, türkmen diliniň grammatikasy bilýär. Şonu aýdymçy bolsaň hökman dogry we dürs aýtmaly. Hem aýdymçylyk, hem dil şol ikisini bilelikde alyp baryp hem şonu gelecekde şu aýdymlamyň üstü bilen türkmen diliniň düýbüni, ödenini bir heme öwrenýär, hem bir dinleýijilerine ýetirer diýen maksat bilen men şol Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna gidip şo okan döwrümde de ýarşlara gatnaşdym, festivallar bolýardy. Ýokary jaýlaryň arasynda ýarşlar bolýardy. Näçe ýyllarda okuw ýerňizde? Men 1992-nji ýylda okuw ýerdim. 96-njy ýylda tamamladym. Şo ýyly men şol institutyň özüne moýlim bolup işe alyp galdynym. Şo wagt? Şo ýyl. Şo wagt menen täkigirim nerem ýaşamandym.
Hem İngiliz dili kafedrada hem Türkmen dili kafedrada. Hem şo ýerde mukam folklor topar bardy, hem dutarçylar toparynyň ýolbaşçylygy edýärdim. Şo alyp galyp göl. Hawa şo ýerde. Hem ýolbaşçylyk edýärdim, hem edil şo ýyl 97-nji ýylda Pakistanyň Islamabad şäherine Lokbirsa diýip festival geçirildi. Şo festivalda men öz mukam tant toparym bilen gitdim. Şo ýerde de bir ýeňişli orunlary gazanyp geldik. Doğru. Elbette diýjek bolýanym, sungot, onuň dil hemmeti sağlaşýa. Düşündüm. Elbette. Indi maşgalaňyzdy aýtyp geçäýseniz. Maşgalamyzda 11 doganda. Özüňiz. Hawa. Siz näçinjidi? 7 oglan, 4 gyz, men gyzlardan birinjisi. Ulusy. Ulusy hawa. 3 oglan bardan menden uly. Töwereme. Onu olaram uly oglanlaganym sungot aýdym bilen meşgullanýar. Döwlet geldi Gurbanow. Murat geldi Gurbanow. Ol hem aýdym ama aýdýar ýöne ol bir köpçüligi çykyp aýdanyp, mene muallimçilik edýär. Ondan kiçigimiz şagirli. Ondan menem kiçi bir näçe jigilem barda. Aýdymçylygyň bar, hem özüňem tanýandyň Dilber Gurbanowa. Tadanna jigim bar. Gıcıkta sağ yerine yetiren ýady geldi Gurbanow. Ýady geldi, men ahyrlar restoranda bolup tanýan ýady geldi. Hawa ýady. Ýene bir muallim agaň bam kaly döwlet geldi. Muallim. Hawa muallim. Men sebäbi ýadym etsenek näçinji ýyllygy bilemek 22 22-nji ýyllardan ýalňyşmasam bilemek Duşakda mektep sadyk açyldy. Hawa. Şo taýyratyny özüm restoranda işledim, bir küçük şotada ýatyp durup. Şonu gördüm, taramlaşdym. Döwlet dawa bilen awasam men diýdi awa. Men jigim diýdi Lale Begna bar. Şonda men tanışdym. Dogry. Indi öz maşgalaňyzy arady. Özüm näme durmuşa çykdym. Näçe ýyl çykdy? 1999-njy ýylda. Öz sadanam. Şol näme institutda ýokary mektepde okuyan döwrüm. Kursaşdyň. Ýok, kursaşdy. Ol konserwatoriýany tamamlady. Ýöne soň gutorup işe bardy. Hawa. Onda şonu şey diýdim-de, rektoruma da men estrada aýdýardım başda, dutarda aýdam okdum. Hawa. Soň men diýdim dutarda aýdasym gelýär diýdim. Soň konserwatoriýada Türkmenistan halk artisti Halipam Akmurat Şarif. Şoňa gatnadym daşyndan. Hem dutar öwrendim, hem halk aýdymlary öwrendim. Şonda maňa şol konserwatoriýadan gyzykçy bilen dutar suradypdylar. Şol gyzykçym näme? Şoňa da bir durmuşa çykmak şoň bilen bir. Hawa. 2 tane çağam bar. Gyýdym telebinýa, ýörüňte şol telebinýa halk aýdymyna ýana goýduk. Şu döwür aýdýardym şol. Aýdýardym. Türkmenistan halk artisti Gülşirin Aljanowaň topary bardy. Terpay topar şonma. İlkinji bolup men barpdym şo topara. Gülşirin Aljanowa bilen şo ýerde bilelikde işlemek, şo ýerde de şol telebinýa aýdymy. Bol aýt ýerine ýetir, çek, näçe taýyk çekýäň, şonu ýaly dip. Talapkar diýem hali. Talapkar şol talapkar halipalaň elinden çyksaň, şeýle özüňem bir ussat bolup ýetişýäň diýjek bolýanma. Ussatlyga ýetişmek üçin ilk bile halipa gerek. Haýty kärde işlepende. Onuň oglum Begnadar. Oglum aýdymam aýdýa, ýa-da okaýa, töweleme. Nerede okaýa? Halkara gatnaşyklary institutyny okaýa. Hem dil bilýär, ingliz dili, türk dili, täzik dili, şo dillerde bile aýdymam aýdýa oglum bilen. Onu ýa-da telewizorda da görýändir. Gördüm men bir kere kabatlaşdym, töweleme. Görýändirler. Lekin bar oğlumda. Gyýdymam aýdýardy, ýöne durmuşa çykdy. Elbetde durmuşa çykan ýeri aýtdyrsa, gelecekde aýdyr, ýoksa da näme? Gyýyn maşgala. Hawa baran ýerler bolmaly. Baran ýerler maşgala kabul edýär. Näçe aktyk bu? 3 tane aktym. Töweleme. Näçe ol, näçe? Ziýada Zeynep Nurmehmet. Töweleme sanat. Indi şu ýerde bir aýdasym beýle. Aýdyň arka. Ýaýla hugdysyny aýdýana. Uzak ýaýlada inäniň hugdy aýdym bar. Indi şol aýdymda Serdarym diýen ýeri bar. Ziýada diýen aktygym, birinji aktygym da. Şu toňa baka kapydan girýän bolýan meni. Kapydan talmany gurady. Näme üçin mama Serdarym diýen, Zeynepim diýen ok, Ziýadam diýen ok diýdi. Ýürüýte men şol aýdymyň sözlerini üýtgedip, şolar üçin men
ziyadan deýnebim diýip ýerine ýetirip şolaň öýde Sagat bilenem. bilenler begendirme. Awwa, şolaň öýde bilenem şekile geçirdim şolaydım, şolyman bar. Ha, Şondan soň başga da bir näçe öýdüm goşgam diýen, ziyadan Aha. deýnebim diýip diýen goşgym bar. Ýöne häzir aýdyp berdim metebebi. Ýadyma düşmeýär. Taýin näle? Taýin näle hawa. Bolýar. Öýdüm goşgyny diýdim hem ýem üstüsini Taýin bilen soň var men bir internet platforma urada aýrymda şu diýen goşgym şu diýip. şey däýer. Şey däýer. Düşündim. Umuman näme Hudaýa şükür. Agdy bir maşgalam bar. Çağlam öýd ýetişdirdigimçe bir watana gerekli, ýyly halka gerekli adamlar bolup ýetişdim. Giýjegini jan çekdim. Hem watanymyza hyzmat etdim, hem çağlamyň terbiýetini bir ýadymdan çykarmalylar. Esasy zat gury gelip boş gitmedi ýa-da. Şonu perdentleň diýen ýygyň alyp çykmaly. Şol perdentleň kim bolsa sen kimdigini kesitleýärler-de. Şoň üçin men gyýdyma tapşyrýardym damy. Gyýdym aran ýerinde bir asylly bol, akylly bol, şolaň hyzmatlary bilen bolgun. Tebebi birde diýmese birde diýler. Aýdym-aýdyp görmän çağasyna terbiýe bermeli ekenler diýmeli. Evet, ene de. Düşündüm. Düşündüm Halipa. Inni sınıfta başta nägil aralaşdyňmy? Kim maslahat berdi, kim tergi berdi? Ýaş gaňyl obada wagtyň aýry. Men kakanmy? Kakan dutarda çalýarmy? Çalýardy, aýdymam aýdýardy. Şeýle owadan tesi bardy. Esasanam kakan bir hili hind aýdymlar owadan aýdýardy. Kakama raçka pura men diýenim diýerler. Hakykatdan hem häzir ýaşly gurtlaryna terediýän bol. Şeýle owadan adamdy. Düşündüm. Inni sınıfta sen diýen uruňyz başga hünärim barda, mollumçylygyň barda Halipa ýöne sınıfta gapdaryňyzdan aýyrmadyňyz. Sebäbi onu aýratyn siz hormat goýan, onu aýratyn sevgiň bardyr. Elbetde. Elbetde. Men esasan bagşçylyk sınıfyny. Tahagan Urabiýly aýdymlaryny dinleýärdim. Öňler näme? Vesna, Beg, näme şol? Begam şol ýalyk magnitofon. Bilemok men. O döwürde ýaşap görmedim. Olarda soňurlukda. Onuň Fagjyp Barpyň kasetini köplenç dinleýärdim men şo ýerde. Garagöz aýdymy bardy. Onuň bir zamany goýgul bardy. Galmanam senden şolar ýaly aýdymlary öwrenip aýdýardym da. Kiçirek wagtlam näme owa ýerine işken, öýüm işi, daşaryň işi, mal, gara, howly, kakam biolog bolan soň biziň howlymyzda ken ýerimişler ösýärdi. Olary suwarmaly, ýetişdirmeli, ýetişen ýygmaly, taraşlamaly, sermeli, ýerleşdirmeli, gurçuk tutulýardy, ýüpek gurçuklar, olar garad ken işler, pakta gidilýärdi, otaga gidilýärdi, mal bakylýardy, gyrkyma gidilýärdi, keçe batylýardy. Haly dokolýardy, gamşa çel özümizde dokoýardy. Kakam şo rahmetleri görkezýärdi-de. Şo rahmet çekmeli diýip. Onuň şoňdaşyndan men aýdymçylygy kasete dinleýärdim bolýar. Aýdym aýtmagat diýip garşylyk bildiren bolmady. Ana ine şonu aýtjak boldum. Edil. Täze diýen masgala. Hawa şonu aýtjak boldum. 10-njy sınıfyma, 9-njy sınıfa çel aýtdym. Kakam ruhsat berdi. Onuň öz başyma oba ýerine bir näçe otogly bir şarňyllap duran jaýlar. Şoň otoguna girip gyýryp aýdym aýdýardym da boly. Ejem diýede, ana kakan geldi. O ker şagalama gyýryp başlady diýede. Gyýryp aýdym aýdýanlaryna taha bilen neme dip goşulşyp. Şoň aýdymlaryny dinläp. Şoň aýdymlaryny dinläp. Umuman bizde şol halk aýdymlary, milli aýdymlary, millilikleri uly hormat goýulýardy. Unortan konsert dinlenýärdi. Matum Ulgarlyň, Fagjyp Baryň, Nabat Nurmuhammedowaň, Mäne Garaýewiň, Urabiýly ýatwyň. Aýratyn haýtyn dinleýärdiň Halipa. Taha. Täsir aýdýan ýoluňy taha. Hawa, men şo dinleýärdim tebebi. Şoň alýan bir aýdymlarda jukkulary, gaýnawlary,
hem bir televizyonda görýärdik de şoň özüni alyp barşy hem artist hem bagşy hemme taraplaryň men şonu dinleýärdim de. Hem daşary udaýdymlaryň gowurýan. Zeynep hanlar banda dinlemän gowurýardım. Ştaýda ýene bir daýdaýyn. Gepleşiklerinde de YouTube kanalyna gepleşiklerinde aýdypdym. Zeynep hanlar bir aýdym bar, benim bilýän özüň şu adam aýdymna neme toýlarda ýerine ýetirýär. Tarramy ýaglaýdym. Bir sende var, bir mende var, bir sende var, bir mende, bir sende var, bir mende var, bir sende var, bir mende. Şol aýdymlaryny ýerine ýetirip, ondan ýene bir aýdym bardy. Gitme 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 dayan yandım ay aman, senin derdin beni bağlap köydürdü yar. Gitme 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 dayan yandım ay aman, senin derdin beni bağlap köydürdü yar. Şolar ýaly aýdymlaryny kiçiligimden gowurýardım. Haçan özüňiziň aýdymçylygyny duýduňyz? Näçe ýaşyňyz, näçinji ýyllar? Ya haýsaýdym şulaydım aýtdym, men aýdymçy, ente bagşy diýme. Aýdymçy diýip özüňiz haçan duýduňyz? Deme, şol institutda okaýakam, Döwlet Mämet adadaryny şonu ýürüýte neme konsertler bolýardy. Şonu men tünü derýär diýip aýdym. Gowaýdym. Onam biziň rektormydan gaty gowurýardy. Ana şol aýdym ýerine ýetiremde, men hili özümi bağışıkmını duyup başladım. Şonu şu taýda Kümüş Mätiba diýip Mät Kösäýewiň gyýdy bizi okudýar da şonu Mät Kösäýewiň gyýdy okudýar. Şonu şeý diýdi, tapakda oturýar. Hani bağışı gyýdymyz? Näme tapaňyz jogap ber diýende bir hili özüm. Bağışı gyýdymyz diýip başlanma. Aýdymçam däl göni. Bağışı gyýdymyz diýilenden şeýle bir duydum da şonu. Men aýdymçy. Indi men aýdymçy, indi men bağışı diýilenme görä hökman dutardy. Dowam etdiräýmellik şonu pikir etdim de şonu maňa dutarçyk tap berdi. Häli agdadyma? Akmara Halipa. Akmara Halipa dutarçylyk edýärdi. Şu ýerde ýene bir daýdaýyn. Akmara Halipa maňa ak pata berdi. Söyleme. Häzirem diýär-de aýal maşgalalan, aýal bagşylaryň arasynda birinji ak pata berenim sen diýär-de. Şolum men şu bagşçylyk sunnatyny gelmegimde boşlandyrýar. Hem buýsandyrýar, hem boşlandyrýar. Sada burada bellek geçen ne Halipa, sizin bu Halipa'nın Türkmenistan Halkartes Akbarat Sarifleri yaz ettik. Tomaş etdiňizmi? Tomaş etdim. Şu ýerde buýsandym. Ýene bir daýdaýyn. 2002-nji ýylda Amerikaň Birleşen Ştatlaryna men festivala gatnaşypdym. Silk Road diýip, Ýüpek ýol diýip festival geçirildi. Şonu şu ýerde Amerikan türkmenleriniň bir öýlerini mihman bolmaly. Şu ýerlerde Akmara Halipaň disklary bar eken, dinlenýän. Şu Amerikada dinlenýän eken. Şonu diýdim, haçan menem şular ýaly tanymal bolup her dünýäň her künjünde meňem aýdym dinlerkä diýip arzu edipdim de. Näme? Gahrman arkadagy ýurdumyzda şol arzuwma ýetdim. Şu ýerde tüý sürümden, bagş kalymdan gahrman arkadagymda, arkadagy gahrman terdarymda sag bolsun aýdýan. Goý olaryň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Şu türkmen sunnatyny goýýan hormatlar üçin, tarpalar üçin, türkmen sunnatyny dünýä ýaýmakda açýan ýollar üçin. Sağ olsun. Allah sana hakikatlanıp tuğleme asudu yurdumuzda sunuatı qatı ulu orun veriyor. Aslında da Halipa şu gipteşim men nem üçün yadamay değil mi? Hormatlar kadağımı ömrüde olsun Allah sana şu Halipa şahitlik yolunu ulu mektep açıp verdi.
Menem şoň esaslanıp şu halifalar bilen gepleşip ýa-da goý ýaşlarym, ýaş kadrlarym, ýaş synodiskarlarym bilmek maksady bilen ýazýanlar. Inni siz özüňizi haçan läle beýnadar bolan duýduňuz. Men ýanky soram, siz haçan aýdymçylygyňyzy duýduňuz ýa-da. Inni ikinji soram, haçan özüňizi läle beýnadar we diýip haçan bildiňiz, duýduňuz özüňizi. Neme? Ya at kadanan alanda duýduňyzmy? Halk artist alanda duýduňyzmy? Ya alma kaňyz duýduňyzmy? Ana men şonu aýtjak bolýan. 2007-nji ýylda Gahrman Arkadamy ýurt başyna baş tutan bolup. Geçen ýyly Türkmenistan prezidentiniň Altyn Atır bäýatleşiginiň ýeňçisi bolandy. Arkadamyň özü maňa altyn zyr atyp, sag bolsun aýdyp hormatlady da şonny men şonny men özümiň läli beýnadar bolanmy duýdum. Onu duýmadyňyz? Onu duýýar. Aýdymçy diýip ýa. Aýdymçy diýip duýdan. Tebäbi näme? Döwür bilen den gidişmeli. Döwürdeş bolmaly. Onuň şeýle pikirler bolýar da arasynda men şu aýdymçylyk näme dowam edebilirmikäm, edebilmenmikäm, näme üçin bolýar? Tebäbi durmuşyň her hili ýagdaýlary bolýar, kynçylyk ýagdaýym bolýar, gowgullarym bolýar, maşgalada da her hili ýagdaýlar bolýar. Şolar ýaly ýagdaýlar dowam edýär. Şo wagt teatrda da işledim men mahkumlaryna, Taal drama teatrına artist bolup 5 ýyl Türkmenistan halk artisti Ata Aluwuň mektebine geçmek, senin özüňem bilýändiň, hem tans synotundan Ahmet Pürsýanowyň mektebine geçmek, hem Akmurat Şaryfowyň mektebine geçmek, hem durmuşyň mektebine geçmek, hem ene bolmak, iki çağamam şo döwürler boldy. Garap hem näme watanyň dabarlaryna bir ýygyderli çykyş edesiň gelýär, oňa gatnaşmak, ýadamazlygy, ýaltanmazlygy talap edýär. Onu şoň üçin çok kynçylyklar bir geçip men bagşy bolarmykam, şu läli beýnadar ba diýip bir dünýä tanarmyka, ýa Türkmenistan tanarmyka, şolar ýaly zatlar pikirler bolýardy. Ana şol altyn zyry Gahrman Arkadamy men boynumdan atan onu indi men hukman dowam etmeliydim de hukman dowam etmeli sebäbi Türkmen sunoty onu da bagşlyk sunoty ýerde ýatmalar. Halipalaryň aýdan zatlaryny täzeden galdyrmaly. Gahrman Arkadamy bize uly ýol da şonu hukman dowam etdirmeli. Olam elbetde biziň paýymyza düşýär diýen anam jogapkärçilik hem buýsunç hemmesi bileleşdi de hem maşgala hem dähmet hem şu ugur Taylan uguruň hemmesi hukman gidäýmeli, orta ýolda galmaly. Näme diýär? Maksady okunluk diýilýär. Şol maksady okunluk diýen duýguny menne kakam ýüregime salypdy da. Gydym. Häli şol nime soragam berdiň, aýal maşgala hukmyna sen aýdym aýtmaň ruhsat berdi. Ýüzde jogap berdi. Şonu ýüzde şol. Mene tan aýtsaň aýtdyň, näme diýip bolsa gaýtsa, tarana geler ne batýar? Niştaý kakam pahyr agdamda ýadyma düşdi de şol dokunçsyndım da. Gydym diýdi, sen ulygy boldun, gelecekde de diýdi durmuş çykmaly da diýdi, şunyň diýdi, kärini taşlaýsaň näýli bolýar diýdi. Onsoň şonma men şahirçiliga başlan näme maýdatym gelýärde. 9 kuplet goşgy düdükdim. Kaka men aýdym aýtjak diýip. Onum bir indiski hindi hen bardy. Taýyn hen bardy. Şoňa salyp aýdyp berdim. Ne sözler kän ýadyma düşenok. Ýadyma düşenok himnet beren, ýadyma düşenok. 9 kuplet barsa köprek da. Köprek. Ondan şonu men kakam öňüne geçip elimem şeýle goýup şoň hengini aýdyp beräýin şu sözler ýa. Dayray daydam dayda la laylam, dayray dayda la layla lam, dayray dayda la la layla, dayray dayda la layla lam. Şol hindisini mä goşup aýdymda ýa-ni diýdim, kakamam hindi aýdymlary
gowy ýerine ýetirip. Ha, şoň üçin hindiňe goşan. Hindiňe goşdum bolýan Ha. kakamy. Begelip. Gözünden begenç göz ýaşlarym, ýa bilemok, boýsonç göz ýaşlarym togrulan akýan gördüm. Şondan soň şey diýdi. Gydym dowam et diýdi. Hökman dowam et diýdi. Men hynak gördüm diýdi. Awraýyň saklada diýdi. Dünýäň o kunjyny gidip aýtmalam bolsa aýt diýdi. Soňra kun diýdi. Wahey kakam aýtdyrmada da diýip o dünýede tirtegime galdyrmak. Men sebäp bolmaýyn bu. Men sebäp bolmaýyn. Şondan soň dowam etdim. Ne? Arkadaşly ýurdumyzda, asuda ýurdumyzda bagşy bolup diňe bir öz ýurdumyzda däl, bütün dünýäde de halkymyzdan bilýänler 2009-njy ýylda Özbegistan Respublikasynyň Samarkand şäherinde bir näçe döwletiniň arasynda baş baýrak almak. Ol men däl, Bütün Türkmen zowatnyň, Türkmen sesiniň, Türkmen bagş sesiniň ýelmegi däl şo. Şoň üçin arkadaşymyz her gerek men bilen duşşanna şu näriň dowam etmeli. Şu näriň hökman şägirdlerine ýetirmeli. Şägirt ýetiştir diye. Bir näçe şägirdler bar. Her olar bar. Ha. Inni sizin için aýdym aýtmak mesele. Sizin bar arzuňyz aýdym aýdyp halka hedil bermekmi, halkyň uruktaýdan bir göwrüni galdyrmakmy ýa siz üçün aýdym aýdyp ýüzüňi tanatmakmy? Elbette aýdym aýdyp ýüzüňi tanatmak bir başga. Aýdym aýdyp ýyz goýmak, gelejege, nesillere ýyz goýmak bir başga. Men esasy maksadym ikisem. Sebäbi şol dinleýiji ýa bolmasa öwrenýän adam şol kimden öwrenýänini, kimiň aýdýanyny tanamalam da. Şoňa da ulu mümkinçiliklerim bar. Ine häzirki döwürde tehnikamyz ösdi. Häzir orasalyryň ýa bolmasa bir näçe halifalaryň teslerini dinleýärse. Ýöne şolaryň bir keşpleri bilen bilelikde, ýa sakyjyk bar, bu keşpi bilen görüp öwrenende başgaça bolýar, duýguýyň başgaça bolýar, aýdyma girişiň başgaça bolýar, aýdymy dowam etdirişiň başgaça bolýar. Nähili ýerine ýetirmeli, nähili hereketde ýerine ýetirmeli. Umuman hemme baglanşykly. Ýüzüňi tanatmagam, ýyz goýmak, ählisem baglanşykly. Düşündüm. Ýa şähertler dik geçdim. Şähertlerden kime atlanyp bilersiňiz? Şu şäher Lale Beýnazar we şäher dip kime ýüzlenip bilersiň? Ýüzlenip biler. Aýdýan aýdyndan lezzet alyp biler. Neferet gonç. Men bir näçe şähertlerim bar. Olar gönümel ýanyňa gelip öwrülen şähertler bolýar, gaýbana şähertler bolýar. Her vilayetde de bar. Her vilayetde de sebäbi. Biz şolardan Lale Beýnazar we bir aýdymlarynyň tagamly lezzetini duýup bilýänimiz barmy şimdi? Aýbölük ýagmyry bar. Aýbölük ýagmyry, aha. Dürdäne diýip bir täzelikde bir gowy bagşygy çykdy. Aýratyn sizin eliňizden bir gowy dutar öwrenip aýdymlaryňyza içkin girişýänler barmy şimdi? Bar. Kimler? Aýna Mämmedowa bar. Aýna Mämmedowa, Hem destançy. Destançy Aýna Mämmedowa. He, Aýna Mämmedowa. Bilýär, öz ýanyda işleýär. Ýanyda işleýär. Ana o gaýdasyny gatda. Tanýan men Aýna. Dilber Gurbanowa öýçügim. O bar. Dilber, aha. Ondan Ýanky Dürdäne diýen gydym bar. Ondan Aýbölük ýagmyry bar. Olam dutarda aýdýardy. Häzirki döwürde ol şu wagt maşgalaly boldy, çağlar bar, çağlar ýaş, häzir ýerine ýetiren o. Hemmet gıyıllarma yaş olanlardan var mı? Olanlarım var. Mene Şatlyk Durduýew. Ha. Onun Kovay diýýärler. Kovay diýär. La qumlugy. O seňem ödüň şoň aýdymlaryny nime diýen? Klip diýär. Onun Baňa bir aýdym dinletdi. Lala Halipa bilen Moğol bilen aýtjak şunu bir aýdys aýdym bar eken. Şol aýdym gurruna diýip goýduň diýär.
Haw inni şonu netip bola şu wagt. Ogadan aýdym. Haw şu wagt ol okap ýör, hatam bilimini artdyrýar. Ha. O taatçylykda onuň garýakdy gellik bar. Geçen ýyl Aşgabat şäherinden ýeňji, ýaňlan diýarymyň ýeňjisi boldy. Oň bilen bir näçe aýdyşklary ýerine ýetirdik. Ondan Raç İlamanow bardy. Ondan ýadyma düşenok. Şonuň üçin siz haýsy ýakyn. Haýsyny diňläp lezzet alyp bilýäňiz. Haýsyny diňläp lezzet alyp bilýäňiz. Mysal üçin haýsyny diňläp lezzet alyp bilýäňiz. Teret lezzet almak, hemmetine men diňläp lezzet alýan. Sebäbi gaýbana şähertleňem bolýar, ýa bolmasa ýanyga gelip bir öwredäýdik gelýän şähertler bolýar da. Onuň olaň sesini barlaýan bolyn, käbirinki halkaýdyma bolmaýanlar bar, ýa estradaýdyma bolmaýanlar bar. Onu halkaýdyma öwrede gurýan bolyn, ýaltalyk edip gidýänler bar. Sebäbi halkaýdyma öwrenmek diýilenler ol gaty zähmedi, zihini, ýaltanmalygy talap edýär-de. Onuň estradaýdyma gowlaý dip o taraba gidýänler bar. Maňa iň şolaň içinde sesiniň ýaraýany Dilber Gurbanowa öz jigim, ol hem jigim. Aýna Mämmedowa, Şatlyk Durduýew ýa özüňem diýdim. Garýagdy gelliýiňem sesi gaty boldy. Gerçekde Şatlyk Durduýew jaňa dedi. Atdyna 3-4 tane adamy men jaňa diýen sonra berýär. Olar şu pikirini bilýärler eken. Jaňa. Karşı olmasak mümkünmü? Şatlyk janyň men aýdyşyny gowy berýär. Ýa. Men şu aýdymy men diýdim da işlän diýdim men. Şatlyk Durduýew salam. Salam, salam. Men Gonç Allah Nazarow Şatlyk. Salam, salam. Wa aleykum assalam. Ýaşym taplar. Şatlyk jan gurlaşmany mümkinçiligi barmy? Men şu wagt geçilen ýoluň täsany siziň halipaňa Türkmenistan Halk artisti Lale Begnazarowa bilen ýazgyda okýarym. Indi şeýlerak sorawçyda siz Lale halipa soraw bermeli. Islenlik soraw ýöne şu soraw hakykatdan bize gyzyklandyrsyn. Maslahat höküminde de sorap bilýäňiz ýa käbir bilesiňiz gelýän ady halipa şon işleyen wagtym eliňizde ýanyňyzda aýdym aýtjam wagtym sora bilmedim şu wagt. Hawa bir telefonu bir soraýyn şonu diýip bilýäňiz. Senlik soraw, dürüjlük barada, durmuş temasynyň käbir gerek tapaklar. Halipadan hawa. Enemek truplar geçirýän başdyny şäherdiň. Alo. Şatlyk. Halipa salam aleykum. Wa aleykum assalam. Gowy ýagdaýdan. Yaxşı, näden gowy tapdyňyz? Hawa Allah döneýin. Gowy. Allaha şükür. Gowy sen? Okap ýörüm tagaman. Hawa. Gowy, şükür yaxşı. Hani Gonç soraw bermeli ýara. Soraw bermedem jogap bereýin. Halipa bizni estradaýdylar köp aýdýar bolýar. Halkaýdymyň juk gullysyny indi öwrenmek mümkin. Kaşyndan bilýär, indiden soň öwrenmek şap. Şatlyk Ferit, men häzir şu gepleşikde esasy şäher bilen kim diýse men şatlyk diýip aýtdym da. Onu hökman sen halkaýdymy aýtmalam, şoň juk gullysyny hökman ýerine ýetiräýmeli, ýerine ýetirben bilersiň. Nesip bolsa. Onda näme? Gelecekde nesip bolsa işleşer, aýdyşyklar eder. Halky hende, türkmen halky hemine gowy aýdyşyklar edip, halkymydan begenlereli, ha Gonç Allah Nazarow rejissörimiz bir näme? Ökde oglanlarymyň biri, men hormat goýan. Bulan näme biziň? Şu aýdymyny şekile geçirip berer. Şu aýdyşyp goýdyňyz diýýän şol 4 ýyl menden awul maňa bir dinletdi. Hawa. Okuwa girdi-de hatam diýdi men öwrenjek nota boýunça da bilimimi artdyraýyn diýip. Sebäbi halipa da gatnamaly, daşyndan hökman şol saatçylyk mektebi, saatçylyk bir sadyň ödünni öwrenmeli. Sesin barýan ýerleri, şo zatlaryň ählisini dogry we dogry öwrenmeli. Indi nesip bolsa okuwun tamamlandan has gowy bolar diýip umyt edýän. Nesip bolsa. Bolýar. Bor Şatlyk, tawa. Şatlyk sen ömrüňde doktortun, sen ýaltalyp juk gullusy aýtmalylar halkaýdym, juk gullusy gerekdir.
olsan sonra ýerine halypda. Dogry, gowja gap berdi. Öwrenmek mümkin diýip sandan da ýa Mümkin näçe ýaşadyň entäkden 40-60 ýaşa nädiňe ýaşaýan. Öwren vermedi, şunu otun soňy ýok, öwren vermeldiňe. Sanyň sag bolsun, ömrüňiz ok bolsun. Lala Halipada siz barada gowy pikirdekeni bir gowuryan şahartdan berdi, ýa gepleşmeni tak geçdi. Elbette şu anamlaram siz nämetler giýjek, ne zähmet çekmeli, ýatmaly, işlemeli, täzir beretmeli. Gerek bolsa. Başatça, taza. Minnet. Tamam. Görýän bilesi gelýän sonra da Halipa. Hawa. Bilesi gelýär şol. Ya istrada edip ýördi ordan. Haka durdy, täjim haýdymlaryny ýerine ýetirýär. Onda bir näçe täze şunu näme bar? Türkmen halk haýdymna mahsus bolan gaňşlykdy. Şowa. Ses çagady barda. Onuň şoň üçin men şunu aýdyşy gaýtjak şunu bilen. Ne gomlugy. Hawa. Şolaýymdan bar dinledim de bir kuşan aýdym getirdim maňa ilk bir. Hawa. O gonjaga diýdi, haýsyny getir gomlugy ýerine derleýdim. Hawa. Onu näme? Inni kim ýykmanymy ýene bir şähertlendiň biri Dilber Gurbanowa. Hemen jigeňe. Hem jigim. Hawa. Nerede ýakmet çekdi? Ol muallim olam. Ha, İnglis dilinden. Hem öz şägirdim hem öz talibim. Alo. Dilber Gurbanowa salam. Salam. Men Kuwanç Allan Nazarov. Salam. Ýa gaýlanma. Şükür Hudaýa gowy. Dilber dol bir wagtyňyzy alyp alýan aldyryna. Ýoýdyr. Bir 2 minut wagtyňyz barmy? Bar. YouTube kanaly YouTube'a girýäňizmi? Ka gepleşler kino da görýäňizmi? Edilken girem o. Indi netip bala şu gepleşiklerden soň giretine geler. Sebäbi men geçilenýorum täze sanyny bir geçilenýol atly bir gepleşik alyp barýanlar, halipa şähertler bilsinler diýip bir halipalardan şähertler öwrensinler. Ha. Indi Şubat Türkmenistanyň halk artisti Lale Begnazarova bilen ýalgyz otýar. Tanaýaňyzmy, tanışmy? Ha? Bilmem göre. Näçe bildiň? Ya Lale var şu gepleşde saňa jaňa derdat diýip aýtdymy? Yok sana derdi aýtma diýen aňyrdan Lale praktikaga betdi, şondan bildim. Ha, sebäbi var men siziň nomuryňyz ýok. Lale Halipadan haýşa edip aldım. Sebäbi näme üçin jaňa derme aýdaýynmy? Esasy Lale Halipaň jigit hökümini jaňa etmedim men size. Men size hawa şäher hökümini jaňa etdim size. Indi siz birje soraw berip bilýäňiz Lale Halipa. Istenlik soraw, ýöne şo soraw size täsirlensin, size gyzykly bolsun soraw. Jogaby 2 bolup Lale Halipadan alýar. Mümkin bolsa men etçe gaýşym size men gepleşime gelen mihman kynrak soraw berseňiz men bar arzugum. Kynrak soraw berseňiz? Hawa. Ýöne kyn soraw berip bilmeýän sebäp şähertdäsiz. Ene telefonu geçirýän. Alo. Alo, Lale Halipa salam. Salam. Gowy ýagdaýdan. Hawa. Habarlaşmadyk görýän. Kuwançyň telefondan habarlaşma boldy. Wagtyna jaňa däp bir sekund. Hawa. Hadi ber soraňy. Sizin näme diýin? Siz meni öz gowy ýetiştirdiňiz, şäherde edip öz nämeňizi ýetiştirdiňiz diýip hasar edýäňizmi meni? Ana Sizin anamyňyz barmy? Ýoluňyzy ýöretjegmi? Nämeňiz anamyňyz barmy? Meniň nemelemde aýdyşyma, zatyma. Siz özüňiz meni şeýdip ýetişdirmek bilen öz maksadyňyza ýetdiňizmi? Ha, bu soraw. Ya şundan soň dowam edeyinmi diýdi, ya stop bereyinmi diýdi. Şonu Yok, diýdi. dowam edeyinmi däläninem. Siziň ynanmak pikiriňiz dogry diýär. Düşündüm Hawa. Misal üçin o zat edýäň bar etýäň, rahmet çekýän, şo miwe beren opda sen o zatyň sen şo menne sen öz Niwäň görýäňmi diýäň. Zatyňy aldyň sen menden, men siziň tamaňyzy ödedimmi? Aýdym ýerine ýetirmekde. Gowy soraw düşündüm. Hani? Düşündüm. Elbette şu aslyny sunwat, bagşçylyk sunwaty, aýdymçylyk sunwaty näme diýen, gandan geçýär diýämi, perdendiňe ýa bolmasa jigiňe has gowy geçýär da ol. Şoň üçin men saňa
näme diýen 150% ynam bolan soň men taňa öwretdim. Şol ynamam sen ödeýän diýip hasap edýän, tebe haýsy aýdym ýerine ýetirende şonu kemsiz, közsüz. Integem bar kemlik, menne de bar, menem halipalardan öwrenýän. Kemsiz, közsüz Käsi de geçirdimmi? Dogry aýtsam käwat dilbertenden owaý diýen ýerleri bar. Bah. Teýamyň sesi has minkidenem dok owdan sesi bar. Toğluk sesi var. Toğluk sesi bar. Hawa. Inde Allah berdi halipa bardy gyzyk. Hawa bilýän. Maňa diýär dilbertenden gowaý diýalay diýen ýerem bardy. Şoň üçin men Amerikada bir sorag berildi. Şol aýdymy, bugün aýdym ýerine ýetirip çykdym moly ýörüde sorag berildi. Şu diýdi sesleňdi, şu milli sesleňdi dowam etdirjek adamlar barmy? Şol hükman dowam edäýmeli diýende men birajygym bar, biram gyýdym bar diýdim. Tebäp gyýdymyň gatowdan sesi bar, da jukkully, gaýnowly. Şoňam dowam etdirende gat isleýädim. Ýöne na dilber öz şägirdim, men taňa anam bolan soň taňa öwretdim. Öwrenýärem senden käwagt. Elbetde näme käbir ýerlerde şägirdiňden bir öwrenýän ýeriň näme üçin bolýar? Sen dinläp bilmedik zadyny, ol köpräk dinleýär, oň dinläp bilmedik zadyny ýene şol ýalyga edip öwrenilýär-de. Şoň üçin men saňa bolan anammy ödedim diýip hasap edýän, gelecekde de öderdim diýip ýene de anam bildirýän. Gaty dowry. Sağ olun halipa minnetdar. Bolýar. Benim gelecekde de nesip bolsa sanat ýoluna da sanat ýoluna sizin anamyzy ödernik ananlaryan. Sağ ol jyn. Sizin hem sesiniz bilen dayanlansın Allah'tan. Ýetişe toýlarymyzyň, öýlerimiziň, sahnalarymyzyň bezegi bolun. Bolýar, sağ ol. Bolýar. Onda näme dilber üstünlük ardy edýän halipadan gowy sözler eşitdim zatdy, dörejiligi taşlamallar, ön gaýdyşman bolýar, aýrat diýmellerle. Hasam bir uly depkin bilen güýçlenmeli. Dogry-da? Hawa, hakyky. Sanat işgäri hemişe gözlegde bolýar. Hawa. Ödüňi ýonyp, emedip durmaly, ödüsini işläp durmaly. Yok. Sağ ol, taňa ýalkasam gowanç minnetdar şeýdip jaňa deniňize. Sağ olun. Bolýar, sağ olun. Tuğlama, gaty dogry. Sunatdan ýakyn joran. Sonwatda iň ýakyn joram Gülşürün geldim radyba. Jaňa diýär. Jaňa. Oň näherken sorunyň pikirini bileli. Bileli. Gülşürün geldim radyba. Hawa. Ulam bagşygy, Bagşygy. Hawa. Hem bagşy, Hem dost. Ýüregi açyk, göwün açyk. Maňa da mukat ul kömek. Käbir ýerde diýen erkek ýalyýan den annaşy. Hawa. Gülşün geldim radyba, salamu aleykum. Aleyküm selam. Men Gonzalo Nazarov. Hawa. Doňjum iň sunwatda ýakyn joran kim? Memnun. Hawa, sen ýakyn joran, sen o dişgarlardan ýakyn joran. Näçe ýaňalarym? Yo men sonra öýräşme gepleşip dotym dogry aýtdyňy. Ýöne men şu oturamy ýykmanym siz aýtdy da. Sen wagtda iň ýakyn joran kim diýdim bolyn? Gülşürün geldim radyba diýdi. Mehmanym häzir geçirýän trupkany, ýöne ta jogam esten ondan geçirjek. Hem meselem gowamy. Läle enen mehribelenem. Şolong ikisini bir otyrda haýsy? Läle turanlar. Malades pikirdeşe kenene gaty gowy. Gülşür men şu wagt geçilen ýolun täze sanyny Türkmenistan Halk Partisi Läle Begnazarova bilen ýazgyda otýar. Hawa. Netip barda bu çakylyk size de barar inşallah netip bolsa ýakyn wagtlarda. Indi bir etçe haýsym, Läle Begnazarova bir kynrak bir soraw berýän. Hawa, sunat temasyndan hem bolýar, durmuş temasyndan hem, dünýäwi temadan hem, ýa joralykda käwat bolýan zatlar bolýan, sen näme şey etdiň diýipler. Mesela şolar ýa sorawlarym berip bilýän, jogaby iki bolup Läle Begnazarowa'dan alýar. Ene telefonum geçirýän. Alo.
Yani ben kovmuyor. Qowy gülşirjan qowmaýag daýlan. Qowy çağla. Kovmuyor. Davat diyorsun. Hawa. Şu ardy öden gepleşigim diýen. Hava. Hana Ben sonra varın. Şu sunwatta şu halkın avrayını almak için barına köp işlere ýa-da hawa. sol işlere esasy var. Näme içerigi berdiler size. Näme içerigi berdiler. Gow soro. Almak için Hawa. näme Aýdaýynmy? aha. Halkyň söýgüsini almak üçin halkyň söýgüsi iter berýär. Hawa. Soro bilen jogap berdiňiz ha? Halk söýýär, halk dinleýär. Şolun maňa itergi berýär elbetde. Berekella. Bolýar. Gülşirin. Ne diýäň bu milli eşikler köpertýärmi söýüm ka gerekdir 4 saat ketendiki aýlanıp berdiňmi? Aylan görünür. Neme Lale Halip men Gülşirin gaty men milli edebiyatlaryň içinde men şunu bellek geçsek Züleyha Kakaýban Gülşirin geldim rahatdan ulu köme wa sağ bolsunlar ikidem zanlar sağ bolsun sebäbi milli zatlary şular ýürüýti men haýyş etdim. Dogrudan Gülşirin şular ýaly ketenler milli eşikler donlar zatlar dikdip şoň üçin men düşürýän kliplerimde eşikler ýalpyrlap duranlar aýratdynam şular Gülşirin ýürüýti täze sadypdylar ýene anlamyň ketenleri. Bar. Şoň üçin aýdymçylar milli eserleri şekile geçirjek bolsaňyz Gülşirin geldim radyň nomerini tapyň Züleyha Kakaýban nomerini tapýaňyzy ikisiniň gerekli adymy alarsyňyz. Janyňyza bolsun Gülşirin ömrüňiz bolsun dowunjum. Netip bolsa ýakyn wagtlarda men size jaň eder netip bolsa dönelim ýa-da inşallah. Netip bolsa köp sağ olun. Görýän gepleşiklenmi? Nemet yana gollo yana. Bolýa gepleşikde sorýan haýsy gepleşip gördüň, haýsy gepleşip göreň okdy. Vallahi egun enesler yapıvaretten gepleşini gördüm. Sağ olun. Ondan ol artistler bilen edýän gepleşik hemmetler görýänem ağlaýan oğuljan bilen edýän gepleşiň gaty duýgulannym ağladym oturup şoň ede ağladym enesler edýän gepleşiňem hemmetinem görýän. Janyň sağ bolsun. Dowunjum ömrüňiz ok bolsun. Hormatyň beýikdir şu goňjalarynda toparyň arasynda siziň hormatyňyz ullur. Gaty uly ornuňyz bar. Sağ olun. Janyň sağ olun. Sağ olun. Şu Gülşirine ýanky zatlar men haýyş etdim. Diktir täze zatlar. Sebäbi bar Halipa. Aýdymçylara mysal üçin aýdymçy denanmyda men aýdymçy oglanlarym kämir geýlen zatlar, geýesler gelen oklar. Dogry dämi? Täze zat bolsa. Täze zatlar. Onu şu Gülşirin şunu töweleme şu ýola goýdy. Bir näçe dany denanmyň milli zıbaslaryny diktirdim. Ulan ýasan ýerlerine. Inni. Zatmamy dogam edelmi men öz alyp barjyň soraglaryna geçäýermi? Tapaw diýip öýdüm haýsy birini oňlasam. Alyp barjyň soraglaryna geçäýermi? Hawa. Siz ýeňilrek sorag berewer. Bolýa. Gysga jogap berýär. Bolýa. Hawa gysga jogap berim. Sungatda siz belli bir derece yetmek üçin kendi ekmek çekdim. Elbette kendi ekmek çekdim. Şu belli bir derece yetýänçäňiz zähmet çekip seni gollanan adamlaryň iksan adamyň adyny bellek geçdiýseler kimiň adyny tutup geçerdiň? Belli bir derece yetýänçäň Türkmenistanyň halk artisti Lale Begnazarova bolýançaňyz şu nokada yetmek üçin bu ýollar geçmeli Halipa dogry. Näçe ýollar geçmeli, näçe halipalar bilen işleşmeli, näçe eserler döretmeli, şahirler bilen, kompozitorlar, rejissörler bilen işlemeli. Şol näçe iki adamyň adyny tutmaly bolsa, kim adyny bellek geçer? Haýalem bellek geçdim Türkmenistan halk artisti Akmurat Şaryp. Birem şahir Döwletgeli Anamradow. Kakymrat Rejepow bar. Beýan bir söyle bir näýeli. Onu ya bir plus goşaýyn berdi. Goşaýtana. Bolýa, Halipa janyň tawy 3 adam. Şol adamlara sag bolsun aýdardy. Gatwy. Siz öň estrada aýdym aýtýan ekeni. Ilki
Soň halk aýdyma geçipdi. Soň halk aýdymy häzir Indi şu an siz näçe yeni estrada söýgü aýdymlara geçdiňiz? sebäbi bar, men nemede Kim sebäp bol? Bir maslahat berdi size. näme düşündigini aýdaýynmy? Köplenç estrada aýdymlar. İki adam aýdyp geçäy. Birini bilýänmen. Maslahat bereli. Birinçiden öýd ýüregim. Maslahat berdi. Sebäbi estrada aýdymlaryň dinleýjisi kän. Ýaşlar dinleýärler. Toýlarda da köplençin estrada aýdymlar dinlenýär. Hemem men özüm asıl başta estrada başlam soň şol öz döwrümdäki döwürdeş aýdymçylaryň aýdymlaryny gatygy görýärdim-de. Şol aýdymlary häzirki döwürde sen näme seni küýsödüm, ýaly nurana aýny kaka durdy halipaň aýdym. Şolary ýaly sen üçin öwedili halipaň aýdymy. Şolary ýaly aýdymlary täzeden işläp, täzeden halka ýetirip otyryn. Sebäbi halk şol aýdymy öňem söýýärdi, häzirem söýýär. Sebäbi şo döwürlerde dören aýdymlar hasam bir halkyň ganyny, halkyň aňyna gowda. Häzirki döwürde de şol aýdymlar gow dinlenýär. Hiç özüniň agyrymy ýitirenok. Düşündüm ama. Indi ýöne siz döwrap aýdymlarym Läle Begnazar we aýdymy diýilen aýdymlarym, şol aýdymlary döretdiňiz. Estrada görnüşde. Şonu üniversitede ýatdy daýyn. Haneli baba ýatlaçyk bolýar. Ýok. Ýatladyda men şol. Siz maňa jaňa diýdiňiz. Kuwans afterski döwrap aýdymlar işlätim gelýär. Kim kompozitorlaryny işleten bolardy? Ya men ýene ön kaydymlar bilen dogam etsem makam. Toya barýarmyň şu döwrap aýdymlar isleýärler dinleýär. Sen maslahat beripsiň. Ýadyňa da düşenoklar. Wagt men wara bir ýagdaý bolýar-da. Biz aýdymçylar köp adamlar bilen görüşýär, maslahatlaşýar, köp adamlar bilen oturýan. Onuň aýdymçy bagşy diýen adamyň ýüregi bir bolmaýan kadar. Toýlarda da diýenler her bir adamyň islegini ýerine ýetirmeli. Her bir adamyň ýaşaýyşyny şo pursatda ýaşamaly. Isleg bildirýärler diýdim. Isleg bildirýärler. Şonu ýaşaýyşyny ýaşamaly bolýanda. Biri gynançlaýdym, biri gowaýdym, biri söýgaýdym, biri gadymaýdym, biri halkaýdym, biri eje hakynda gaýdym, biri çağa hakynda gaýdym. Biz şol aýdymlary her ýerine ýetirýän aýdymyň içinde ýaşamaly bolýarsa. Onuň budama diýenler ýürek aýdym aýtmaga çykýana ýüregim erep ökjäm aşagyna düşýär diýenler. Ýüregiň azatyny şeýip beňlediler. Azady beňleýär, käbir aýdymda azalýan, şo giýje şol toýy towuk gelen giýjen ýatyp bolmaýan wagtlaram bolýar. Sebäbi käbir aýdymlar öz durmuşyna aýdymlaram ýatlaýan da. Onuň adamyň durmuşynda her hili ýagdaýlar bolup geçýär-de. Şo ýagdaýlary ýeňip geçmegiň özüne atyň kellesi ýaly ýürek gerekde. Şon diýjek bolýanym käwadanyň adamyň ýadam peselýär. Ýaşyň geçdigiçe ýadym peselýär. Ine täze aýdymy öwrenýär. Şonu aýtmak kyn bolýar. Ön kaýdan aýdymlaryny sahnada aýtmak aňsat bolýar. Täze döwrap aýdym ýerine ýetirjek. Ýöne ýerbedim bolmady şolam. Gowy. Ýalňyş mesele näme maslahat berdi? Ýadyma düşýär-de şol. Batyr, Jemşit Batyr. Bu aýdymlaryň bol afterski öwrenýär. Haneli Babaýew diýenimiň sebäbi şol aýdym Jemşit Batyr sen diýdiň Jemşit Batyr bir gowy kompozitor. Ýaş oglan kurtlaşyn bar diýdim. Şoň sadyna Haneli Babaýew, Şahir Haneli Babaýew sözlerini şol Jemşit Batyryň sadyna ýerine ýetirdim şo köp aýdymlary. Ýerde bolmady ýani. Onuň sen maslahat berdiň. Ýene de daşlaşma. Aslında siz maňa şu ýaş kompozitorlardan kim bar, kim bilen işlesi men elmedama narodny şu halipalan aýdymny aýdyp berdim. Onu menen şu wagt Jemşit Batyryň gowy aýdymlarym bardy. Köp ýaş olanamly şoňa ýykyn edýärdir, şoň maslahat berdim. Mene ýadyma düşýär, düşýär. Hojaşan aýda diýip. Beýse janyň tawady halipa. Ne hawa siz o taýda näme görkezdiňiz? Türkmen halk aýdymlarym bir
yapsanız da yerine getirip bilýäninizi döwrep aýdymlaram bir ýaşamadan isterilen bitirmeler toýa barsan. Yok men plan aýdym aýtýan, ya plan aýdym aýtýan diýip dursaň olam bir helekde. Sen halkyň hyzmatynda. Halkyň adamy, halk artisti diýip döwlet sana at takýada hormat goýýar, tarpa goýýar, hormatly at takýa gahrman arkadamyz. Her bir rahmet çekýän, her bir bagşa, her biriniň özüne münasip ornuny berýärdi. Şoň üçin halk artisti bolsaň, halky dinläýmeli, halkyň islegine görä ýaşaýmaly bolýan. Diňe bir şu ýerde ýene bir zat aýdym, diňe bir türkmen aýdymlar däl, men daşary ýurt aýdymlarynam, aýdymçylarynam dinleýän. Şolardan atlaryny aýdyp geçeýinmi? Arkaýyn. Geçilen ýol Halipa sizin ýoluňyz bir gepleşik siz barada var ya. Ha, sizin geçen ýoluňyz elbetde sizin şu geçen ýoluňyzda bir näçe dostlaryňyz bardyr, şonuňa diýişgärler, sizi bir ýardam beren, pikirdeş bolan adamlar bar, olar hem aýdyp bermeli. Ine daşary ýurt aýdymlaryny, hind aýdymlaryny dinlemäni gowy, ispan aýdymlaryny, italyan aýdymlaryny dinlemäni gowy. Şu wagt häzirki döwürde şeýle bir nimeler bar da, Andrei Bocello diýip. Kisas diýip Jennifer Lopez bilen aýdymlar bar da. Şolar ýaly aýdymlar Sesine de gelýärmi? Dinlemäni gowy. Dinlemäni. Onuň oglum bilen bilelikde aýdýar şonu. Öýde. Onuň Ejer oglary geç görýärsiň. Onuň Dimash Kudaybergenowyň aýdymlary bar, şeýle oýdan aýdymlar ýerine ýetirýär. Olar dinläňde heme lezzet alýan, heme öwrenýän. Setim barmaly ýerleri. Ýanky diýişimýäli, näçe ýaşyňda da bolsaň, her ýaşyň öz sesi bolýar. Bişýär diýilýär ses. Has bişirmek üçin aýdymçylary, daşary ýurt aýdymçylaryny öz halipalamydan dinlemeli bolýar. Şakiraň aýdymlaryny gowy berýän, tanslaryny gowy berýän. Helagda geçdim Ahmet Kursýanowyň mektebine geçdim diýip men tans oýnamanym gowy berýän. Kiçiligimden hemde tanslarda oýnaýardym da. Onuň ýa diýdim Andrei Bocello'dan başga da Time to Say Goodbye diýen bir aýdym bar. Özüm ingliz dilini oturamsoň has gowy berýän. Onuň Şuları gowaryp bir özüňde durmuşyňda, dörejiňde, karýeraňda aýdasyn gelýärmi şular? Aýdasyn gelýär. Aýtýanlaňa madyrsyn. Aýdýanlamam bar. Inni Halipa, maňa köprek berilen sorag. Nerede o? Nämeke? Hudyny kim aýtmak maslahat berdi size? Näme esasynda siz aýtdyňyz şol aýdymy? Indi men bir zat bellek geçip biljek şu adyna. Dürlerlerde bir näçe folklorlar ya spektakllar goýulýar. Men özüm sizin sesiňizi aýdaýyna 6-7 gede ulananlar. Folklorlarda, gelin toylarda, ya bolmasa bäbek toylarda, hükman zukreş forma diýem de, anneme lälen tapyň, lälen sesini tap diýen, şonu diýem duýman galýar. Şu nähilek size aýtmagy esas bolýar. Bir halipalar bir maslahat berdimi? İlk bilen nähilek geldi şol? Şol teatrda işleýän nöwrüm. İlk bilen Halipa kompozitorymyz Daňatar Hydyrowyň sadyna Gurbanadar Eýisowyň sözlerine ýaýly hudisi. Ana şonu Daňatar aga Lälejan diýdi. Sen şol aýdym ýerine ýetirseň, ýerine düşerseň owadan mahmal sesin bar diýdi. Onsoň şu teatrda işleýän nöwrüm Garajoglan spektakly goýuldy. Ana şol spektaklda men Alley balam, alley diýip onum Daňatar Hydyrow şol hudyny döretdi. Şonda men Garaja balam, garajam, o ödiline yaranjam. Huve balam, huve, alley balam, alley dip. Şol spektaklda ýerine ýetirdim. Şondan soň bu aýdymym bar, bu hudym köp ýerde ulanyp başlandy. Onuň bizim Halipa rejissörümüz Täç Mehmet Welifam ken, spektakllar ken, näme roliklar, daşary ýurtlarda da şol aktilýärdi, şol kompozisiýalar aktilýärdi. Şolma da bir näçe. Onuň ýene bir zat bellek geçsin gelýär. 2007-nji ýylda Gahrman arkadagymyň hut özüniň dolunyny münasibetli uly konsert geçirildi. Şu konsertde maňa hud aýtmak ananly. Şol hudyn şu taýda aýtyp berseň nälik görýän?
aýdyp bereýin. Şo hudyň heňini men Bibi Gülmuradowanyň bir aýdymyndan aldym. Aha. Indi şoň sözlerini men özüm ýazdım. Şo dedi. Hawa. Indi köp bilenjem şu her kimem ýumdan çyksalar diýerler-de şonu. Anana ýan şu sen hudyň bolmasa men agtygym ýa men oglum men gyýdym ýatana okda giýje ünni şonu dinleýär diýerler. Ene şo hudyda men dinlenip bereýin. Men bir zat eşitdim hinglenmäken aýdyp. Soňky öýlenýän ýaş oglanlar ilki bilen ýa-ni disk satylýan prokatlara baryp hawa bir hükman suratdaly beýnazar bar şolaýdym alyp gaýtdylar diýär. Ha. Onda menem soradym ýa-ni zuk zapytatýan bir mekanik bir dostum da Olayla da studiýa dedi. Mekan nämen esasyny? Dostum bir bäwe bolup durýan oglumy gyýdym, aýşe öýde kägerekläi hawa öz hudy bilen ona şo läläken kalanqada goýbermeli bolýar. Mantafonna diýär. Men çynmýarlar mozatyna bilemok. Şoň üçin hem asakda köpürak komentar ýazdylar. Şo hudyny aýdyp berer. Ine şo huda geçmedimden öň menim bir aýsam bolýarmy? Ýokman. Maýa Gülglyjova. Biziň aktrisa Bilýän Maýa hawa. Şonuň gyýjagasy Kijijekkä Medinejan Kijijekkä ýürüýte men çağırdy. Läle bir zat görkezýän diýip, "Hä" diýdim. Getirdi-de. Şo adam näme tegelik diskde goýulyp telewizorda görülýär-de şo hudynyň klip edilipdi. Şonu şekle geçirilipdi. Şonu diýdi, "Üns berip gör, oturdy" diýdi. Üns berýän bolin, ýa Medineçik şeýdi, teride oturýar, şo hudymy diýär. Oturýar, "Eje goýsana" diýär. Gaýtala diýär, ýene gitýär. "Eje gaýtala." Lälejan 24 saat aýtalamalla şuny diýipdi-de şonu. Indi häzirem eýem näçe ýyl geçdi Medinejan Ullukan boldy. Oşa täzekde bir gysgor filmde Maýa öz bilen oýnady. 2008, 2009, 2010, 2011 şo ýyllarda da siziň üçin körpeler atly nimede şonu çağılan gepleşiginden soňam şo hudylem goýberlýärdi. Şu hudy aslynda 2007-nji ýylda berdi. Allan aylanara din doşundan taylanara gülür yüli ak balama ak yollara şaylanara gülür yüli ak balama ak yollara şaylanara asmana kı akulara seslenir akar sulara inen kalbi balasına ak niyetler arzulara inen mehri balasına ak yolları arzulara huve balam hu balama alli balam yat balama. Aferatırlana bari yat talipa. Awa. Kewat. Katık oldu. Tüveleme. Haişeden dostlarımı, dinleyicilerimi öne. Lale Beynazarlardan bir azayip. Bir ovar. Söylemleri kanaatlandırdım. Ne sorulara geçelim. Siz hudyňyz üçin minnettar aýratdan ýene bir gede. Siz sahnada umuman siz sungatda şu eser oňarmansyň. Läle aýtma, läleken sen eseriň däl diýilen kim merer boldymy? Näme üçin aýtdyň sen? Bu sen sesiňe geljek aýdym däldi. Boldy. Durmuşda galiba bolýar da. Boldy. Ine halk aýdymlara men bara o öwrenip aňyrsyna
Aytmak diýen zada ýok ýöne. Gow öwrün ýerine ýetirem soň şunuň ormantyň diýilen ýere ýok halk aýdymlarda. Ýöne estrada aýdymlarda diýilen ýeri boldy. Sebäbi Bellek geçip bilerdim. Bellek geçerin sebäbi bir şeýle döwürde toýlarda bir hat hereketli aýdymlary ýerine ýetirilmeli bir tans aýdymlaryny şonu tans edeli durma diýip bir hilerek aýdymlar aýtdym da onuň bir şolar ýaly hat estrada görnüşindäki aýdymlar. Siz dinleýijilerine bir atwar. Ho, aýdymlar aýtdym bolyn. Dinleýijilemden beter şägirtlem halifa şol aýdym aýtmaly elekinde diýilen ýerler boldy. Sen halk üçin aýtmalam bolýar. Halk üçin aýtmalam bolýar ýöne bir hili şonu geliştirilmedi. Onun şoň üçin men öňkü gadymy aýdymlary estrada aýdylan görnüşlerini ýerine ýetirip boldum. Sebäbi täze döre diýen aýdymlaň bir hili hindi hengine başga henglere nimetlikde aýdyp bolduk da. 3-4 tane aýdym aýtdym şol ýaly. Onuň şolary ýerine ýetirmeli elekeniň gerek gelýär şol aýdymlar diýilen ýeri boldy. Onu aýtmadym. Aýtmadym şondan soň. Sebäbi öň soňy halk menden düýp zatlara garaşýar. Ol ýeňil paýdada garaşany. Onuň şonu men ödüm. Mundan bir 10-15 ýyl mundan ýoň bolanda. Bode durmuş be. Hawa. En halamat eserler. Aýdan aýdymlansyn. Aýdan aýdymlaryň içinde ýanky Hawa. En gowaran eserler. En gowaran eserler. Eje hakynda aýdymlar. Howdulem. Şolar. Indi şeýlere qysgara soru, hat qysgarakda jogap bermeňiz isleýän mümkinçiliginiz bolsa. Läli bir nazarba. Siz ýanyňa istenlik aýdymçyny alyp aýdaly diýeli mysal üçin Marwelatyna konsert bermäni etmeli. Jany sesde. Jany sesde. Marw mysal tapaw ýok, Mari Balkan daşaw lewap tapaw ýok, ahal bolsun. Aýdaly mar diýip alaýar. Täbi Mari ama sahanlar ýa. O taýda gow aýdym ýerine ýetirmeseňem dinleýijiň ýitirgen, gow satyr oýnamasaňam özüňe urrun berýärdi. Sat ýerde atay. Yaman men şoň sükän gördüm o taýda. Onu men diýjek bolýan adym ýanyňyza bir aýdymçy alyp gitmeli. Bir aýdymçy. Onuň jany sesde ýerine ýetirmek üçin. Jany sesde ýerine ýetirmeli. Ol ýöne marly bolmaly. Tapaw ýok, nirden bolsun, lewapdan bolsun, daşawdan bolsun, mardanam bolup bilýär, aharlar bolsun. Ýurdumyň issenlik ýerinden bolup bilýär, tapaw ýok. Ýöne şo taýda 2 saat konsert bermeli. Halkyň öňünde 2 adam bolup bermeli. Hazırna diýip hiç kim ýok, kim bilen bererdiň. Yaha Dilber Gurbanowa. Ýanky şägirdim. Dutar alımsary bilýär. Hawa. Dutarda ýerine ýetirmeli bolsa Gülşirin Geldim-Radywana. Ikor soğuk gaýdylarsyň. Soğuk gaýdar. Hawa. Düşündim. Bolýar. Ýa-da bilýär haqaqaýda. Ya birini aýdym. He, bolýar. Haýsama da birini bilýär, hemme bilenem gowdur. Hemmese mıssaat ogyýlamadyň, söz ýok. Tapaw ýok. Ýene bir belli bir adam aýdyp gitdim. Aýdyp geçsin. Gülşirin Geldim-Radywana. Gülşirin Geldim-Radywana. Sebäbi bara şeýle bir zat bar da gonç. Diňe o taýda baryp aýdym aýtmak, ýoly ýollaş bolmak diýen bir zat bar. O ýagda ne seredim. Şo tarabam bar. Kim bilen bir söýdüň alşyk, nähili ýagdaýda sahna çykanda ondan bir hili adyjyk aýdymçylaryň arasynda da bir-birine bolan bir adyjyk konkurensiýa diýilýär. Şo ýagdaýlarym bolýar. Şoň üçin mene özüm hiç aýdymçada, bagşada men şonu ýaly garaýşym ýok. Sebäbi her kimiň öz dinleýijisi bar, her kime de tebigat tarapyndan berilen zihin bar. Oňa hiç şeýle biziň sözümüz ýok. Häzir başlatyn öňden aýdyp ýören aýdymçy bolsun. Oňa her kimiň öz dinleýijisi bar. Düşündüm. Şu ertir berje konsertde. Size aýtdylar, ertir konsert gidýär. Läli beň nazar bar, siz ertir sen bir aýdym taýýar etmeli. Täze Ertir sen udak gece yatmalylar. Hawa, siz istenlik kompozitor berip bilýär, şu wagt şükür ýaşap beren, ustad ýaşlar we halifalar we istenlik kompozitor we istenlik şahyryňam aýtdyň, biz şoňa haýyş edýär.
Sen kaptanına goşjak diýdiler. Biragadan haýty kompozitor, haýty şahyr bilen işlerdim. Gönüýüni aýdym erteli sen taýin bolmur saat 9 etjeni. Siz 9-da taýin etmeli, 10-da da çykyşyňda başlama şol aýdym bilen. Başlama kan adam şu konserti goraýan restory dinletmeli. Şahira Halipa şahyrymyz Döwletgelläni Muradov. Düşündüm, kompozitor. Kompozitor Serdar Rejep. Öz Siga. Awa. Siga näle? Gowmadyr, benim dostum bu. Awa. Ha, bir günün içinde taýin Bir ederdim. günün içinde taýin ederdim. Tebebi şol Serdar hiç ýaltanmaýa. Ha. Şol bir zat döret diýsen jogapkärçilikli oglan. Hemem ol aratyna sözüne mödüz goýup berýär. Serdar'ın kendi döreden aydınlar. Awa. Kendi bilýärmi dörejini Awa. tanışaňa. Yani Annem- şoňa janatmanlar indi köpleşdi daýlar. Awa. Düşündüm. Ana- Gowjak apa? Awa, şolar bilen ana näme diýin? Anamly nökerlem diýilýär şo Düşündüm. ýaly. Adam. Egerde misal üçin size bir uly film manuşda, uly film. Ha. Şu filmin içinde hem rolüm bar. Awa. Rejissör Lale. Awa. Siz Türkmenistan halk artisti. Awa. Şu içinden oynarsınız gelen rol, belli bir rol alay. Emme temadan amma. Şonu siz özüň haýsy rol alardınız. Şu eserin içinde. Senaryon berdi size. Haýsy rol özüňizde tanış boldy. Şol rol oýnajak dedim, men şol rolny oýnatjak. Meselen men Eneň rolunu oýnardy. pesan berdim. Enem. Ejeň rolunu oýnardy. Bu rol oynamak bilen näme diýjek bilen tamaşaçylaryňa? Tamaşaçylaryny eje däl. Eje Düşündüm. dünýä. Eje bolup ejeň rolunu oýnamak. Heme ýakynly. Şu pikir eje bolmak kanadan badyma soň boldum. Neme? Kynra soralar Kyn berýärmi? soraw berýär. Ýok, men pikiriňi, haripa Eje pikiriňi. bolmak ham bara. Awa. Men söýgüliň rolunu oýnaman gowarýardım. Ha. Söýgüli gyz bolup oýnaman gowarýardım. Eje bolan söýüge ýatdan çykýar ýa. Eje bolatan söýgü. Diňe bir hili enelik söýgü, enelik duýgy oýun ýa. Şonu beresin ýa. Şonu beresim meýle. Düşündüm. Sebebi dünýäň güdünü söýgü diýilýär, hakyky söýgü, eneň söýgüsi. Düşündüm. Eneň söýgüsi. Bar Awa. Endi şeýle sorawlar. Göl başdan soraw gördük, şu sorawdy göl biragdan jogap ber. Siz üçin ýaşamak şähermi, oba? Oba. Rahat ha. Rahat. Düşündüm ben. Awa. Düşündüm. Oğluňy mı gaýdyňyz? İkisi. Yo birini aýdym. Size ýakyn bolýar-da, menden sorasalar üstan çağanmady. Ýöne men üçin şu wagtky pikirim maňa gaýdym ýakyn. Menem gyýdym diýerdi. Oğlumdan. Sebebi nemede Türkmeniň bir aýtgysy bar da. Oglan öýleninçe gyýdym ölünçem diýerde. Yeter oğlum elinden çere uymersin. Onda da ay oglum düşünür. Ha, haýyş etdim düşünür. Haýyş etdim. Haýyş etmesem düşünür. Ha, o düşünür. Elbette men o enefe, ejefe. Ha o. Sebäbini aýdaýynmy? Aha. Gyýz kişi başgalasa, Aha. gyýz ýanynda däl. Ha. Oglan ýanynda hemişe diýip şeýle düşünýänler. Onu da özüm meselem Düşündüm ben. özüm has mehirli ejeme kakam, hani kakam pahir diýipdi de. Ýedi oglum bolandan ýedi gyýdym bolmaly eken diýipdi. Ha. Şoň üçin gyýdym. Düşündüm. Oglum, Bolýar. oglumjan gaty görmeýän. Gelip beren öz dinleýijiler için mysal öz eýinleşsen aýdymçylar bar da. Ha. Öz eýinleşlen öz kollegalar aýdymçylar hemme adam tugalama, hemme konsertlerde, toýlarda bile çörek içip hemme adam bir kuhnudan çörek ýaňy. İki tane adamın adyny tutmaly bolsa, haýsy aýdymçyň adyny tutarsyň we şol aýdymçy dinläp bilýär. Ýöne dinleýän aýdymçyň boldum. Oğlum etapag diýok. Şatlyk Gurban Nazarow Dinleýän. dinleýän. Şatlıkça ömrüňizde gorsun. İkinji aýdymçy Hemra Rejep. Halipasem şäherde bildiň ýekeneksine. Ay şu tezi gowurýan bolan. Düşündüm. Ha. Sağ olun. Ýa-ni ýakynlykda meşhur aýdymçymyz. Şat Gurban Nazarow Gurbanlykda ýazan konsertimiz görün. Ha. Ulgamda owaz gepleşip, hoş geldi Garabaýewiň alyp barýan gepleşigine. Gördüňmi şonu? Sebäbi ikisinde de bir hili şu şatlygyň lälem diýip bir aýdym bar da. Eger de lale misleden
Olam var, yine bir täze bir aýdym bar. Menne bolmaly şol aýdym. Hem aýdym ma menne. Hawa. Şemra Recep saat kurara sana sağ olsun. Yeni kısa soru varlı. Soru var mı? Karlı mı? Bilmedim, beş diýdiň. Kıyılan içinde. Kıyılardan. İki sağlayı denanlar dinleyen. Eylekiler katı gören yok. Ben dinleyen onu terk düşünmesin. Esas öyle dinleyen aydım sılın. Onu denanlar içinde. Saq dursun hoca kıva. Dinleyen. Oğudan testil denen. Hawa. Biram mehran neýliba. İkisini dinleyen ha. Hawa. İkininden ne hippozo gepleşige çağırýar. İnşallah. Mehran ipesem ben aydypdym açyk praçyk aladalam ma diýdim. Toy aladalam sorar sowardy. Ýöne saq dursun entä saň adam o. Saq dursun. Men mehriban doganjym. Hawa. Dörüjülük dostum. Sağın sağ olun, sağ dursunlar. Olaram hükman çağırar. Indi siz, Lale bir nazar var däl, aýtymjy däl bol mehriban eni hükmünü bir oglum bir gaýdym ba. Hawa. Gysgaça şolara näme gösteri etkilerdi? Bir söz bilen. Bir söz bilenmi? Ogluma da gyýdyma da para tatly bolun diýer. Yeterlik mi şolar? Mehriban bolun diýer. Yeriňizi bilin diýer. Yeriňi bildiňem kän. Manys kän o? Hawa. Düşündüm. Şey diýer. Böyle. Indi soň soraw mundan soň soraw ýok. Ýöne eger siz soraw berip bilýäňiz maňa şu soraw bermedin gowans men şoňa jogap beresim gelýär diýip. Ýöne menden şu geçilen ýoluň alyp barys hökmünde men soň soraw. Böyle. Ene şu gapyny görýäňiz. Hawa. Şu adamla gepleşde garaşýar ýer. Näme üçin garaşýar? Her bir adamyň öz pikirini bilmek maksady bilen. Felsefe soraw düşünýän. Hawa. Inni sizin ýaşaýşyňyz gapyň bärinde. Hawa. Kapıdan arda size ýaşaýyş ýok. Hawa. Size giden bir topar edýdiler, mehribanlar. Size gerek adamlar. Diğer adamlar gitti, ýöne bu gapyň aňyrsynda. Gapydan mesal bilen bolar. Hawa. Inni size Arştan permanı geldi. Lale Bey'in arvası Türkmenistan halk artisti, halkına bağışısı, siz ömrünüzü öz vatanınızda, toprağınızda, giyici ünlü deymen, zahmet çektiniz, halka hizmet ettiniz. Biz size bir Arştan bir yenilik perman dörediyaz. 24 saatin içinde, misal için 24 saatlik size, şu sizden giden eri adamdan birini koyuverýär. Yani 24 saat. 24 saatın içinde soňlan gurrunda solardyň, pikirde solardyň, käbir düşünmeýän zatlaryny sorardyň, ýa käbir aýdyp bilmek zat o menen bilemok. Ha. Ýöne şu kapydan bäri, ene şu duran kapy açylýan kapy däl. Şu kapydan bäri bir adam ruhsat berýärler size. Ýöne 24 saatyň dowamy. 24 saatdan ýene gitmeli bolýar. Eger de siz şonu kimi çağırardınız ýanyňyza? Kakamy. Tebi kakam ýok da. Ejene barmy? Ejemjam bar, Hudaýa şükür. Ýöne köplenç men kakamdan ünne bolýardym, terbiýelýärdim. Kakama weli adam diýerler de. Mollum. Hädirim. Wahy kezim kakam ilip gideýdi diýen. Şeýle bir kösenýän ýerleň bolýar. Durmuşda neçe ýaşdan şu ene taň maslahat gerek bolýar da. Şeýle bir zat aýdapym bilýär. Şuny ýaly gepleşik ýazylyp durkady. Bir söz ýadyma düşmedi. Ya bolmasa türkmençilik edýäşli. Bir zat soragym geldi, alyp kakamadan edýärdim. Bulmanna şu türkmen şaýsepleriniň adyny ýadyma düşmedi, tursadyna da kakamadan edip edýärdim de. Indi şu wagt Kakanyň soňky wagt taçan görmediňmi? 4 ýyl. 4 ýyl. Şu adın gıydым durmuşa çıkardım da. Arasında bolýan ýagdaýda.
bir kıydım durmuşunda da bir azıcık bir düşünüşmelik. Maşgala ýagdaý Maşgala bolýar. ýagdaý. Her kimde de bar. Hakam boldy. Maslahat bererdi diýende. Çöderçi mesela. Çöderdi. Tebäbi 11 çağa 11 7 gelin bütün oğlu kakamdan maslahat soraýatdy. Kılçma oldum diye. Yok geri. Bilir ya. Bilir ya. Siz kalkanız hükümünü bildirýärmi ya? Size maslahat hükümünü bu ulut terbiye ünne bilen şu zatlar gerekmi? Men düşünýär kalka hemme kişinin kalkasyny gowar ya. Hawa. Size hasam bir esas has näme tapakdan size bir bildirýär. Seret Ayan edýär. sahna çıkan döwrülen. Kakam maslahat berdi. Kakam yol görkezdi. Durmuşa çıkamda da barca oğlunun aydymyny aýtdyrarym kagydim. Diýdi de meňem ömür bilen ömürdeş bolup ýörende men aydymym da. Iň merkezeti sahna çıkamda da kakam dinlemegin küýseýän hakykat. Sahna çıkanda gyýdym öňümde biri bar, dinläp otur diýip aljyrajak bolsaň çykma diýdi. 24 saatyň içinde geldi kakama. Arşlar perman geldi de yine kakana getirdiler. Siz kakana ýanyňyza gowşurýar. Ýöne sunup otuňyz taşlamady. Taşlardyň. Bir daha daýdym. Kakamyň ünü gelmezegini bilýär. Men düşündüm. Pertepe tarap halipa be. Sunup otumy taşlajagam bolsam kakam taşlap. Sebäbi şoň islegide. O jogap, näme jogaba garaşdym. Isse onkuda, ardy onkuda. Nurçyna ýazdym. Baran mekan cennet bolsun halipa. Allah janyny sag bolsun. Bir çay jagalsa diýip. Hakykatdan şu şeýle şoň maslahatyny da Halipa gepleşigimde şulardan ibaret. Bundan soň soragmymy diňe bilik geregi bardylar olam kalýan. Indi bugün näme çigillim mebel dukanyna ýargy edip otur ýörüýtine çigillim mebelin agdy bir işgärleri size bir sowgat taýynapdyr. Näme sowgatdygyna bilemok, dogrusyny bilemok, açyk göremok. Tawardynlar, janlar tawardyn şu gepleşigime gelen mihmanlara bölüme ünsüren düşürenler gaty bir tawardyn aýdýar. Ödüňden aýtdylar. Men öňem çigillem mebel dukanyna bilen gatnaşýan, işleşýän tebäbi bular maňa ünüşürýäli kresler, divanlar ýasap berin diýsem, sowgatlygam özüme de ýasap berdiler. Ardan ýakatýandylar da. O ardanam ýasap berýärler, syýlap ýasap berýärler. Gelecekde de nesip bolsa şular bilen näme işleşer. Nesip bolsa. Çigillem mebel dukanyna da sowdaňyz bolsun diýip melýär. Abraýyňyz mundan belent bolsun. Sağ olun. Indi ýene halipa ýörüýte, ýene halipa ýörüýte husna diýip bir egneşik dukany bar. Aýratyn Venanamada degişli. Muň ýerleşýän ýeri Miriýede bazar 2-nji gatynda 249-njy magady. Köýnekler. Köýnekler. O öňem eşitýärdim. O indi eşitmemini. Özüm men jaňat aýtdym. Şeýle-şeýledir. O Läle Begnazar bardyr. O syýrdym, uýunmaýly halipa däldir diýdim meni alyp bir geýer ýarnamedin diýdim. Bular sawursyna, bular da ullakan sawursyn maýdana özleri bir istek bildirdiler. Hoş gelýän mehmanlaryňyza bilen bir öz bolşdy. Bir sowgadymyz gowşursa garşy bolmasaň diýdim. Menim ýok diýmedim. Kabul edin. Ene husna egneşikler, libaslary Teredik görmän gowar ýa-da sowgat berdi. Sawursylar, taňa da sawur. Sowdaňyz bolsun.
hemişe işiňizden orna bolsun. Yeni bir zatdır halipa. Şu size ya mesela özüňize alayk bolmasa parahat yani Miriýede bazarym 2-nji gaty 249-njy dukana barýaňyz çalyşyp bilýärsiňiz. Bolýar. Hawa sebäbi Renkini halamasaň ya bu. renkini halamasaň ýene sen çalyşyp bilýärsiňiz. Arkaý men geçilenýär gepleşige gatnaşdym, gowurdym şu köýnegi. Mümkin bolsa bir özüme alaýgran alyp bilerim diýip bilýärsiňiz. Bolýar. Men adymdan barsaňyz. Hökman. Nesip Nesip bolsa. Sag ol. Taňryň katyn. Halipajan berdi goýa. Halipajan ikisine de köp sawalsyny aýdýar. Tugula mena mehmandan bilen bu adam qına bir gögül. Hawa bir ýatlanmak. Bu näme halipa geçilenýär ene täze tanysy bilen ýazdyk. Ähli gonjalarymyza toparym bilen bilelikde. Ýere bir gedek men size köp sawalsyny aýdýan janyňyz sag bolsun Allah jan selim ýykmadyňyz. Biz öňüm dörejilik dostlaryny bir näçe ýyllar halipa janyňyz sag bolsun. Sag ol Guwanç. Saňa da sag bol, köp sag bolsun aýdýan, dinleýijilerimize de sag bolsun aýdýan. Elbetde hemme zady bir gepleşikde aýtmak mümkin. Tebe adamyň akbaly, durmuşy ýöne iýdigler gidip durda. Şoň üçin şu pursatda tüýsüründen ähli watandaşlarymyza ojaklarynyň azat bolmagyny, hemişe çağı ülkeleriniň öz ojaklaryna ýanlanyp durmagyny, watanymyzyň asuda bolmagyny, her bir ojakda toy bolmagyny tüýsüründen arzuw edýän, şular ýaly toyly, owadan, awadan, agdy bir asuda zamanynda ýaşadýan gahrman arkadamyň arkadaly gahrman terdarymyň janlarynyň sag bolmagyny tüýsüründen arzuw edýän, goý hemişe ýoluňyz ak bolsun, sesiňizden belent bolsun. Sag bolun halipa. Size de gulustynlyklar arzuw edýär. Sanyňyz sag bolsun, ýoljaňyz awat bolsun, elmedama çağı ülkesi ýanlanyp dursun öýüňizde. Sag ol. Aktyklaryňyz olansyň, olarda da toy bolsun, oğluňa ýörmegem nesip etsin. Şu toylarda bize çakla uğrasyň, toparly bir hyzmatda bolar. Nesip bolsa oğullara tagamaýyn. Sag olun. Ine mehman vatandaşlar, ine özüňiz şaýat dolun geçilen ýolun täze sanyny Türkmenistanyň halk artisti Ustad Halipamyz Bagşy denan Läli Begnazarova bilen ýazgy etdik elbetde. Özüňize täsir eden sorawlar bilen jogaplar bilen arkaýyn tesirlerinizi ýazyp bilýäňiz. Ýani Läli Halipam özüm aýtdy bir gepleşdiler hemme zady aýtyp ýetişip baranyk, nesip bolsa dowamyny inni kardeşlerimin gepleşiklerini de tomaş edip bilersiňiz. Hayraten sawalsyny aýdýarym gelýär, çegildim. Mebel dukanynda da köp sawalsyny aýdýar. Ene ýüri toştaýda şuny ýazgy etdik, janyňyz sag bolsun. Hemen uzak bol. Şeýledenen mehmandan bir begendirip durýan, husna egneşler libaslara da köp sawalsyny aýdýar. Şular ýaly owadan dünýäni bagş eden iri arkadamyda, arkadagy gahrman terdarymyza çäksiz minnetdarlygymy aýdýan. Goý olaň janlar sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmedama rawaşlyklardan rawaşlyklara besensin. Galamyň uzy ýiti bolsun, sesiňiz, owazyňyz belent bolsun. Elbetde ýurdumyz parahat bolsun, ýylymyz rahat bolsun. Toýry günlerde uzalyň. Men sizi gowurýan. Siz meni ýerelme.